Men hepden günlerini garşdyrýan, hasam 3-nji we 4-nji güni garşdyrýan. Hepden günleri aslında yat tutmak ansat. Käbir sözlerini diňe ýatda tutmaly bolýar, seni garnylaryny garşdyrmaly üçin ansat ýollar bar. Hepden birinji güni ýat tutmaly bolýar, Monday. Onun ikinji güni başyndaky sesi 2 sanyna meňde. 1, 2, Tuesday. Ýöne biz Tuesday diýmek aslında Tuesday çaltaýdymyz. Tuesday. Soň Wednesday'daki birinji harpamyz näme? W. Elimizde bilen ötpejek bolduk. Şoňa meýde diýär. Bulan haýstan 3, hepden 3-nji güni W. Hepden 3-nji günüň 3-nji harpy sessizdir. Yani Wednesday däl de Wednesday. Thursday. Muny ýene diýatda saklamaly bolýas. Thursday. Birinji sesimiz sa türkmençedäki sen diýenimizdäki ýalyk Thursday. Soň Friday ve iň soňky iki sanak seli Saturday ve güneşli gün diýip